Gruziyanın prezidentinin Orbeliani köşkünü hormatly prezidentimiz prezident Mikhail Kavelaşvili mehir gaşlady. Bu ýerde hormatly prezidentimiz resmi garşylamak dabrat boldy. Iki ýurdun döwlet baýdaklarynyň öňüne resmi surata düşmek dabrasyndan soňra hormatly prezidentimiz bilen Gruziýanyň prezidenti Mikhail Kavelaşviliň arasynda iki tarap bilen gepleşikler geçirildi. Gruziýanyň prezidenti hormatly prezidentimizi mehirli berekledi we çakylyk kabul edip Gruziýa döwlet saparlygyny gelenligi üçin hoşalygyny beýan etdi. Hemde hormatly prezidentimiziň şu saparynyň döwletara gatnaşyklarynyň taryhyna täze sahypany açjakdygyny anan bildirdi. Şeýlekem Gruziýanyň prezidenti mümkinçilikden peýdalanyp, gahrman arkadagymda mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz Gruziýa saparlygyny gelmäge çakylyk hemde bildirilen mehmançyligi üçin minnetdarlygyny beýan edip, gahrman arkadagymyzyň iýeren salamny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz şu saparyň Türkmenistan bilen Gruziýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň şanly senesine gabat gelýänini belläp, dostlukly ýurdun prezidentini buga kablen gutlady. Hormatly prezidentimiz ýurtlarymyzyň halkara guramalaryň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini, hyzmatdaşlyk edýänliklerini belläp, Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk tyýadatyny we halkara başlangyçlaryny iýdigderli gollaýan üçin Gruzin tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Döwletdaşyň barşyna parlamentary gatnaşyklary döwletary hyzmatdaşlarynyň esasy urlarynyň biri hökümine beýlenildi. Şonuň bilen birlikde sowda ykdysady gatnaşyklarym iýdigderli ösürilýär. Hormatly prezidentimiz ulug logistika, kommunikasiýa we port infrastrukturasy ulgamlaryny ilertilýän ugurlaryň hataryny belläp, ýurtlarymyzyň Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Ruminiýa ugru boýunça Hazar deňzi, Gara deňiz ulug geçelgesini döretmek başlangyjyny gollaýanlyklaryny aýtdy. Hazar we Gara deňiz sebitleriniň öýdary baglanyşdyrylmagy, sowda ykdysady we maýa goýum hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin uly mümkinçilikler açýar. Ýurtlarymyzyň arasynda medeni insan terror gatnaşyklary ösdürmäge de aýratyn ähmiýet berilýär. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz Türkmenistanyň Gruziýa bilen medeni, ilim bilim we sport hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde giňeltmäge taýýardygyny tasdiklady. Hormatly prezidentimiz bu saparyň Türkmenistan bilen Gruziýanyň arasynda dostluk we hyzmatdaşlygy puwturlandyrmagyň ýoluny möhüm tapgyr boljakdygyny anan bildirip, Türkmenistan bilen gatnaşyklary ösdürmäge berýän üns üçin Gruziýanyň prezidentine minnetdarlyk bildirdi. Hemde özü üçin islenlik amatly wagtda Türkmenistana gelmäge çagyrdy. Gruziýanyň prezidenti çakylygy hoşalyk bilen kabul edip, Gruziýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky netijeli gatnaşyklaryň iki ýurdun dostlukly halklarynyň bähbedine mundan meýlekde ugurlaryň giň erim boýunça ösdüriljekdigine anan bildirdi. Duşdan soňra döwlet başlarymyz hormatly mehmanlar kitabyna ýadygarlyk ýazgy galdyrdy.